Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam üstüne ne tarikada vahiy geliyordu ve vahiynin kança aksamı vardı mun beyan ettik. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam Zamaneki Allah tebarek we teala tarafdan farman boldy, indi ukynyň wagty däl, indi işlemegiň wagty, da'wet-u tabligiň wagty. Merdumy arap ýyllar bolýa butperestlige giriftar, Allahdan uzak düşen, indi bulary ýola getirmek zamany diýip, Allah tebarek we teala aýat iberdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi onça bela şirkiň içinde, onça bela butperestligiň içinde, merdimiň reg-regine butperestlik jabe-jaý bolan akyda, zehin, fikir, iýmek, içmek, ýatmak, turmak, munuň hemmejigine butperestlik u şirkiýatlar dahyl bolan, Indi Resulullah aleýhissalatu wessalama ketdeken himmet u sabyr gerek ki, bul şirkiýat u butperestligi ýok etse u bul ýaňky Allahnyň birligini merdiň içinde elan etse. Amma her bir zadyň ýoly bar, her bir zadyň tarykasy bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýoly bile taryka bile piş gitdiler. Nätdiler? Pygamberimiz Hazreti Hatyja inemize düşündirdi awwalin bar. Awwalin bar Hazret Hatyja inemize düşündirdi şinýän-şinýän gep. Hazret Hatyja inemiz bawar etdi we iman getirdi. Muhammet Allahnyň Resuly we bendesi, Allah-da bir, ana muňa akyda edip yşandy. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iň öz golaýy bolan Abu Talybyň ogly Hazreti Ali razyýallahu taala anhu Hazreti Aliniň kefalatyny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam etýärdi. Hazreti Ali Pygamberimiziň ýanynda ýaşaýardy, zindegi etýärdi. Maýdajyk oglandy. Hazreti Aliýe Pygamberimiz aleýhissalam düşündirdi, ol hem bawar etdi, iman getirdi. Allahnyň birligine we Muhammet Allahnyň bendesi we pygamberligine. Araplara bir täze gep görünýärdi bul. Araplar muňa, Tahala bulaň içinden pygamber gelip, ýa bular meselen Allah bir diýen adam ýokdy. Ajyp görünýärdi. Hazreti Alyam yşandy. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam samimi dosty, ýary safar, ýary hazar, ýary gar, ýary meýdan, Pygamberimiziň hemişe gapdalynda bolýan samimi dost, bawar etýän we ýakyn etýän dosty Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu Pygamberimiz muňa aýtdylar. Bulam täjjüp etdi bir depe, soň aýtdy ki, Eý Muhammet rast aýtýarsyň. Rast aýtýarsyň, sen Allahnyň pygamberu bendesi we Allah tebarek we teala bir, ýagny la ilaha illallah Muhammed Resulullah. Ana muny bulam yşandy bulam bawar etdi. Indi kança nefer boldy? Üç nefer boldy. Pygamberimiz aleýhissalam ondan soň öz gulamlary Zeýd ibn Harisa, Zeýd ibn Harisa aýtdylar ki, gep açyl diýdi. Allah meni intihap etdi, men pygamber boldum. Allah bir we bul şirkiýat we butperestlik ki merdim etýär nadurust diýip merd ýaňky Zeýd ibn Harisa öz gulamlaryna düşündirdi. Olam bawar etdi, iman getirdi, boldy tört nefer. Indi tört nefer-ä musulman boldy. Indi şul tört nefer işlemek gerek. Tört nefer başga-da ýetirmek gerek. Tört neferiň hatmen dosty bardyr, tanyşy-bilşi bardyr, indi bularam baý çagalasa. Ana soň, Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu bulam bardy-da öz ýakyn dostlaryna dini yslamy düşündirdi. Pygamberimiziň pygamberligini, Allanyň birligini olara dawet etdi. Meselem, Abu Bekr bardy Hazreti Osman razyýallahu taala anhuň ýanyna. Hazreti Osman Abu Bekiriň dawetinden musulman bolan. Hazreti Osmana aýtdy ki, Eý Osman diýdi, habaryň barmy? Ýok, näme gep? Abu Bekir aýtdy ki, Bizleriň dostumyz bar-a Muhammet. Şuny Allah intihap edipdir, pygamber bolupdyr, hem Allaň bendesi hem pygamber we başga bir gep ki Allah-da bir ýaly. Şirkiýatlar ýok. Hazreti Osmanam kabul etdiler. Iman getirdiler. Ondan soň bardylar Zubaýryň ýanyna. Hazreti Zubaýr bin Awam razyýallahu taala anhu. Bulam iman getirdi. Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu. Bulam iman getirdi. Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu, bulam iman getirdi. Talha bin Ubaýdylla, ana şunça nefer Abu Bekriň bir aýdanynda yşandylar hemmesi. Hemmesi iman getirdiler. Ana bil-ahyra şunýan aýdyp, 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 Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara din öwredip, islam öwredip, Allany tanydyp, hulasa takryban üç ýylyň içinde 130 nefere ýetdi erkek-u aýal. Üç ýylda daweti magfi diýýär muňa, ýagny ogryn dawetde, gizlelgi dawetiň içindedem 130 nefer takryban musulman boldy. Erkek-u aýal teýdady şunça boldular. Ana soň bular şul üç ýylyň içinde näme etýärdiler? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara iman ýetirýärdi, tablyg etýärdi ogryn. Hop, bular kabla zinki pygamberimiz meraja gitse. Meraç o onunjy be'setden soň bolan. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kabla zinki meraja gitse, bäş wakyt namaz farz bolsa, ondan owal hem sahabeýi kiram namaz okýardylar. Taryhlarda gelýär, ihtilaf gerçi bar. Taryhda gelýär, Pygamberimiz ashaby kiram bilen iki wakyt namaz okýardylar. Şu iki wakyt namaz wajyp bolanty. Gün çykmazdan awwal, meselem mana bizleriň ertirimiz bolýar, tahajjudam bolubiler, gün çykmazdan awwal bir namaz okýardylar we hemçiran gün batmazdan awwalam bir namaz okýardylar. Ana, kablaz gurub we kablaz tulu. Ana şul iki wakytda pygamberimiz sahabeýi kiram bilen namaz okýardylar. Namazy nädip okýardylar? Gizlelige. Namazyň wagty boluberse, pygamberimiz şul musulman bolanlar bilen gizlenip barýardylar bir dagyň magarasyna, dagyň penasyna, dagyň çukurlygyna, ana şo ýere baryp pygamberimiz aleýhissalam bular bilen namaz okaýardy pinhany hiç kim bilmesin diýip, ana şu rakam andazada Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalam dini peş äkidenler. Bir gün diýer, Hazreti Ali bilen pygamberimiz ikisi namaz okyp otyrdy öýlerinde. Öýlerinde namaz okyp otyrdy. Abu Talyp habary ýokdy häli. Abu Talyp Beni Haşymyň moýsefidi bolýar, pygamberimiz daýynyň. Soň diýip bir gün Abu Talyp gördi ki, Ali ogly bilen pygamber inse Muhammet-de namaz okyp otyr. Haýran galdy. Täjjüp etdi bular näme iş etýärkä diýip. Namaz okyp boldy soradylar, Ikiňiz näme iş etýärsiňiz diýip. Ýaňky pygamberimiz aleýhissalam Abu Talyby oturtdy, düşündirdi. Aýtdy ki, aga mana şuňa gep bar diýdi. Ýagny, Allah Teala meni intihap etdi pygamberlige, Allah birdir, ana şul zatlar üçin men mab'us boldum diýip Abu Talybam düşündirdiler. Abu Talyp hüşşar adamdy. Akyldan iş alýardy. Abu Talyp bildi ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gepleri hakykat. Muhammet taala ýalan aýdan ýok. Fawran aýtdy ki, ýagşy aýtýarsyň diýdi. We ýagşy etýärsiňiz diýdi. Abu Talyp Hazret Ali bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy teşwik berdi. Ýagny okaýan namazyna teşwik berdi. Ýagşy etýärsiňiz, ediberiň diýip şunýan bir gep aýtdy. O bir adam öz ketdesinden ýa moýsefedinden bir teşwik görse, hoş bolýar, şol iş aýynja pişe gidýär-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu ýerde çäj boldy. Bildi ki, Abu Talybyň zehini açyljak ekeni, lihaza bul hiç Abu Talypdan war hata bolmady. Ana joş-u huruş bilen merdime daweti magfi berýärdi. Ogryn-ogryn gizlelgi merdime din düşündirýärdi. Ana şul halat merdimiň içinde jary boldy. Aýysta-aýysta merdimi Mekge bildiler. Merdimi Mekge düşündi, habar tapdy ki, Muhammet şinýän bir işler-ä edip ýör. Muhammet şinýän bir iş edip ýör. Merdimi ýyňlyýor, ogryn her ýere barýolar. Hop, namaz diýip bir zat okaýar diýip şu üç ýylyň içinde-de merdim bildi, habar tapdy. Lekin merdim parwa etmedi. Merdim göwnüne geldi ki, O fulany rakam ýa fulany rakam Muhammedem şeýh bolupdyr, takwa bolupdyr. Şaýat öz Allasynyň uluhyýetinu syfatlaryny merdime baýan etýär. Diýip bular biparwalyk etdiler. Habary ýokdy ki häli dunýanyň künj-künjüne ýetmeli islam. Ondan habary ýokdy bulaň. Lihaza merdimi Mekge biparwa boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam onça takyp etmedi owal wakytlarda. Amma geldiginde Üçlenji ýylyň ahyr zamanlaryna, ahyr zamanlaryna garyp üç ýyl tekmil bolup ite, merdim bildi ki köpelip barýar. Ýüzden aşdyndy, musulman bolup, Pygamberimiz aleýhissalam yzyna düşen. Ana soň merdim takyp etmäne şuruw etdi. Soň merdim takyp etdi, her ýerde yzyna düşerdi. Biran ýerde bir garyp sahabeý ki Pygamberimize iman getiren bolsa ogryn tutup alyp urýardylar, ogryn urýardylar. Ýani iş bilen al dogry bir iş edibilen ýok bularam. Ogryn ur ýöte ýa gaýtar ýöte. Ýa oglanlary bahana edip, Pygamberimiziň ýanyna gitjek bolsa alyp galýardy, yzyna düşýärdi. Ana bul işler bularam şuru etdiler üçlenji ýylyň ahyr wagtlarynda. Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalam ana şödüp takryban üç ýyly ötürdiler. Üç ýyl tekmil boldy, daweti mahfynyň zamany ötdi. Indi geldi daweti aleniň zamany. Pygamber bolup, üç ýyl ötenden soň 130 nefer takryban kemu-biş ýaňky dini yslama girewide bolansoň, indi geldi nobeti daweti aleni. Pygamberimiz aleýhissalam otypdylar. Mana şul aýy mübareke nazyl boldy. Şuara suranyň 214-lenji aýaty. Allah Teala näme diýýär? Wanzir aşiretekel akrabin. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama Allah Teala emr etýär we dawetiň ýoluny açyk goýberýär. Pygamberimiz aleýhissalam Allah Teala aýtdy ki, Eý Muhammed, sen öz golaý-golaý riştedarlaryňy Allahdan gorkuz owal bilen. Sen bir iş etjek bolsaň, tarakgy etjek bolsaň, owal öz öýüňden şurup etmek gerek ekende. Pygamberimize Allah Teala aýtdy ki, sen öz öýüňden şurup etgin. Sen öz hanadanyňdan, öz kabylaňdan şurup et islahaty, enşallah soň tarakgy edersiň deş bul mana. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam tamam Beni Haşymy, Beni Abdul Mutallibi çagyrdy mehmanlyga. Mehmanlyk berdi. Kurbanlyk berenti Pygamberimiz. Ana soň bular geldiler Beni Haşymyň ketde kiçijik maýda hemmesi geldiler. Beni Abdul Mutallibden geldiler. Hulasa 45 nefer boldy. 45 nefere Pygamberimiz mehmanlyk berdi. Ondan soň mehmanlyk tökendi halas boldy. Soralýar eşip bilenem, näme hyzmat bar, näme diýjek diýip. Pygamberimizden soradylar, näme hyzmat bar eý Muhammet, näme üçin çagyrdyň diýip. Amma Abu Lahab kenjus bedbagtdy bul. Abu Lahab bilýorte, köp zirekdi, Pygamberimiziň agasy bulam. Abu Lahab aýtdy ki, näme gep bolar-na? Pygamberimiz häli agzyna kelime getirmän durup, ýaňky dodagyna gep getirmän durup Abu Lahab pişdeslik etdi. Gepleşin ýalan bolýar. Ketde gepläp oturýar, maýda soň ymsym bolmaly bolýar. Pygamberimiz her ne-de bolsa Abu Lahabdan kiçijikdi ol, Abu Lahab atasynyň dogany kakasy bolýar. Abu Lahab aýtdy ki, Muhammetden nämäni soraýarsyňyz? Menden soraň, men aýdaýyn sizlere diýdi. Bedbagty bul. Ho, näme gep bar, bizler habarymyz ýok. Hemmäňiziň habaryňyz bar diýdi. Çişim-puşluk etýärsiňiz diýdi. Men aýdaýyn saňa eý Muhammet diýdi. Indi gara muň akyl berýänine. Muhammet saňa men aýdaýyn diýdi. Sen atadanam galypdyň, enedenem galdyň. Indi minnetem üstüne ýükliýär. Sen maýdajyk oglantyň ki bizler seni ketdeltdik, tarapyňa aldyk, seni hemaýat etdik, seni şul halata getirdik, bizler getirdik. Menem seň agaň bolýan diýdi Abu Lahab aýdywty. Menem seniň agaň bolýan diýdi. We bularam seň riştedarlaryň-u moýsefitleriň bolýa diýdi. Abu Talyp otyr ördi, indi bul pişdeslik edywty. Aýtdy ki, Sen merdimiň içinde izzet abruýyň bar. Bizleriň öz hanedanymyzdadam izzet abruýyň bar, başga araplaryň kabylaň ýanyndadam izzet abruýyň bar. Sen şu bilen täze bir gepi tapyp ýörsüň, seň yzyňa merdim düşüb-ä ýör çapalaşyp, etme şul işi diýdi. Şul işi etme sen diýdi. Sen izzet abruýyňy bileň içimizdem kemeldersiň we merdimiň içindedem izzet abruýyň galmaz. Habary ýok ki izzet Alla berýär, zillet Alla tarapdan. Mundan habary ýok olaryň. Abu Lahab ketde-ken hutbany okydy. Şunçalyk aýtdy ki, O merdim diýdi. O merdim şul öz agynlaryna aýtýar. Şul Muhammedi wagty ki gaýtaryň diýdi. Araplara ýetmesin şul gep. Menä mana şu bilen aýtdym gepim diýdi. Eger araplar çogup gelse Muhammedi öldürjek bolup ýa bendi etjek bolup, menä işim ýok diýdi. Mana men aýdaýyn. Eger Muhammet meni aga bilýän bolsa meň gepim alar diýdi. Aga bilmese bolsa, hali nätse şösün diýip Abu Lahab gepini halas etdi. Hemme gep tamam boldy, merdimem ýaky-pah boldular. Muhammet aleýhissalatu wessalam ymsym oturdy bu defa. Gördük indi bolmyada, ketde gepläp otursa, ketdäniň gepine gep taşlamadylar, şunça edepli tubul. Pygamberimiz hiç zat diýmedi, merdim tozdu, çaşdy gitdiler. Indi kança gün ötdi, Hazret Pygamberimiz aleýhissalam ýene çagyrdy. Ýene aýny şul Beni Haşym, Beni Abdul Mutallibi çagyrdy. Indi bu defe çagyran bilen Abu Lahaba wagt bermedi. Çagyrdy, merdim nan iýdi, boldy, halas boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýerinden turdular. Aýtdy ki, O merdim diýdi, o meň agynlarym! Allah tebarek we teala bir diýdi, awal şurup etdi. Allah bir diýdi. Allah iki bolmaýar, Allah üç bolmaýar. Allah şyrakam bir zat ki bizleri ýaradan, dünýäni ýaradan, butun jahany ýaradan. Allah Teala hulasa hemme zady aýtdy. Yzyndan aýtdy ki, Allah tebarek we teala diýdi, meni ýaradan, men Allanyň bendesi we men Allanyň pygamberi bolýan. Meni Allah Teala mab'us etdi, taýyn ki şirkiýat we butperestlik, kufriýatlary beýinden äkidip, islahat getiririm ýanak. Allaha tarap bendeleri mutawajjih ederim ýanak. Jennet sizleriň intizaryňyzda eý meň agynlarym diýdi. Jennete barjak boluň, duzaha barmajak boluň ki duzah ýaramaz jaý, Allah Teala duzaham ýaradan, ana bul uzyn hutbany okydy. Mähriban boluň ki Allah Teala mähribanlyk eder. Ata-eneňize hyzmat ediň. Hop, kowum-hyşyňyza garaşyň. Allah sizlere garaşar diýip ketdeken hutbany Pygamberimiz aleýhissalam içine turup okydylar bulaň içlerinde. Soň diýer, Abu Talyp aýtdy, Pygamberimiz tablygy halas edensoň, Abu Talyp aýtdy ki, Eý Muhammet diýdi, kança bir geplýön gepleriňde lezzet bar. Bul Hudaý ki sen tanytýosyň kança aýynja Huda bul diýdi. Bul Allaý ki sen aýdyp otydyň kança bir mähriban, kança diniň seniň mähribanlyk bar. Eger diniň şul bolsa ha meniňem göwnüm gitdi diýdi. Abu Talyp moýsefit bolante. Abu Talyp aýtdy ki, eger seň diniň şul bolsa, meniňem göwnüm gitdi, men senden hemaýat etýorin diýdi. Meniň kamilen hemaýatym seniň bilen war hata bolma işiň piş al git, men seň yzyňda bar diýip, Abu Talyp hemaýatyny elan etdi. Lakin şunçalyk aýtdy ki, men Abdul Mutalybyň dininden gaýdybilmeýän diýdi. Meniň akydam, meniň fikirim, zehnim ijaza beren ýok diýdi. Eý, kaşki gaýtsady. Gaýtmady. Ana soň aýtdy men himaýat-a ederin, amma Abu Talybyň dinini, Abdul Mutalybyň dinini goýbermeýän diýdi. Soň diý Abu Abu Lahab aňyrdan çykyp aýtdy ki, O merdim diýdi. Men o günem aýtdym, ýene-dam aýtýan şul Muhammedi gaýtaryň. Etmesin şul işlerini. A araplar ýygnanyp gelse besde araplar bilen bizler bertaraf bolubilmeýäs. Urşubilmeýäs. Hulasa ýene şul geplerini aýtdy. Abu Talyp aýtdy ki, Eý Abu Lahab diýdi. Difa etseň-ä et, etmeseň mana men difa etjek diýip Abu Talyp durandan soň, beste agynlary Pygamberimiz aleýhissalama himaýat elan etdi. Musulman bolan ýokdy. Ýagny himaýatyny elan etdi. Aýtdy ki, seni goýmýarys ki, merdim sürse, ýakaňdan tutsa, tarsa, bizler bar yzyňda diýdiler-de. Ana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Abu Talybyň himaýatyndan köp hoş boldy, mutmain boldular. Hop, ondan soň has kemer himmeti bagladylar. Çünki öz hanadanyny gurşady-da, akalla şunçalyk gurşady ki, merdim gelen pile şulaň alnynda bir durar ýaly. Pygamberimiziň yzyny alyp durar ýaly, şunçalyk gurşady zehinine. Ana soň bir gün diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Safa daga bardylar. Safa dagyň ýokary kullasyna çykdy belentterin ýerine çykandan soň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam merdime gygyrdy Mekgä tarap. Mekgäniň içinde bir adat bardy. Eger mana şul kelimäni alyp gygyrsalar hatarnak bolýardy. Ýa sabaha! Ýa sabaha! Ýa sabaha bolsa bir muhim işe, düşmenden habar berilse, goýunlaryny jandar iýkitse, hulasa bir muşkulatda ýa sabaha diýip gygyrýardy arap merdim. Pygamberimiz aleýhissalam dagyň üstüne çykyp merdime gygyrdy, Ýa sabaha diýip gygyryberdi. Merdim hemme mutewejjih boldy, gygyrýan kimkä bul? Soň ol yzyndan aýtdy ki, Eý, Beni Fehr, eý, Beni Abdulmuttalib, eý, Beni Abu Talyp, eý, Beni Fulan, Beni Abdumanaf, hulasa, her kabylanyň atlaryny şo tutup gygaryberdi. Merdim aýtdy, Kim bul? Muhammet bul. Oho, Muhammede hal ýalyn aýdan ýok. Hatman bir muşkulat bardyr diýdi. Merdimiň özi barsa, özi bardy, eger barmydygam ýanyna nefer iberdi jaýyna. Aýtdy, Bar habar alyp gel, näme gep barka? Hemme merdim ýygnanyşdy. Erkek-aýal geldiler. Mekgäniň indi, Safa dagyň aşagyna. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yzyndanam aýtdy ki, Eý, pylany, eý, pylany atlaryny tutup aýtdy. Hatda gyzynyň adyny tutup aýtdy ki, Eý, Fatyma binti Muhammet diýdi. Aýa men habar bersem ki, şyl dagyň arkasynda düşmen leşger taýýarlap dur, üstleriňize hujuma gelip otyr, yşanarsyňyzmy ýokmy? Besde merdumy Mekge erkek-aýal aýtdy ki, yşanarys diýdi. Eý Muhammet senden tahala biler ýalan eşdemiz ýok, sen ýalan gepläň ýok, bu gepiňem ýalan bolmýa diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, onda habardar boluň, men bolsa Allahnyň bendesi we onuň pygamberi, Allah men mab'us eden pygamberlige, bul şirkiýat we küfriýaty ýok etmaklyk üçin, men sizlere habar berýän ki aýandaňyzda muşkulat bar, duzah bar, jennet bar, Allahnyň kahar gazaby bar, sizler Allahnyň kahar gazabyndan tartynyň diýdi. O merdum iman getiriň diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam birden Allahnyň birligini we pygamberligini elan etdi. Ana indi garaň, şunça küfriýat we şirkiýatyň içinde merdum gark bolup ýörenpla bir gepi düşündirmek merdeme beter gyn. Beter gyn ýagny kaýsy ujundan tutjagyňy bilmeýärsiň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Safa daga çykyp merdeme kamylan şul gepleri aýtdy. Indi merdem haýran galdylar. Bul gepler nirden çykdy indi? Tahala ogryndy dawet, soň kabylasyna öz agynlaryna, indi bolsa besde Mekgäniň merdimine. Indi merdem hemmesi bir-birine garýar ki Muhammede näme jogap bereli diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo aleni tarikada dawet edende. Subhan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.